İlkilik bilen hemme salam, men Aliya. Rapid Dilbäteşine gatnaşman isleýärdim. Hemde şu bäteşi grup beren, düz beren hally palamda sag bolsun aýdýaryn. Bäteşlenmede üstünlük arzu edýäryn. Mähruanam siziň men gollamaňyza garaşýan. It looks like you lost another one. Estela Obama'sın, isleseň dinle halasan. Gelim rap dille yarışın, oturtdum görüp barysın. Estela Obama'sın, isleseň dinle halasan. Gelim rap dille yarışın, oturtdum görüp barysın. Algap gelýärdim islep ben varıp tanışyp, o köşümü görüp körpe başlady. Gatnaşyp diýerler garyndaşym, sylaňyza tabolim. Günne günüzin, aýlanyp men limuzin. Ýene kaýnmy ýetsake, aýdyp bilýän everyday. Ýene görüp gelinmey, onda goja edipdiňne. Gelmeňmi bulaşyp bätim sapyp, çözüp bilmez tanışyň, şeýdip özüm tanadym. Salam, men Atay Yunus Mar velaýatynyň Mar şäherinde ýaşaýan, Rapli Dilbäteşine gatnaşmak istedim we beýlik bäteşime düşsünliň arzu edýän. Mährinden doýum ogalma käbämi menden Allah, her günümde ejem maşukur, elhamdülillah. Ejem arkamda ganat kakam, daşymda galam, beren gününe şükür, her günü subhanallah. Afiyet berip ýatman, huduludun käti, sen saýanda käbäm edilýär. Bugün her adım yüreğimde saklap senin mukaddes adyň, öwretdiň kaka diýdiň, maşgala hemme zadyn. Sakladın hor etmen, ile var etmen, yoğundan bar ettin, bilýäninem zar etmez. Öwretdiň kıbla bakyp, beş öwrit namazy dinletdiň, dünýädäki iň owudan ses azany. Salam mähruman ýurtdaşlar. Men Balkon bolaýdym. Olary etrafyndan men Rap Dilbäteşine gatnaşmak isleýän we ile gatnaşan bäteşlemede üstünlüğe arzu etýän. Size bir kiçice bir aýdym aýdyp bermegin isleýän. Yürekde saklan, sen adyny görmek isleýän, seni badyny sana bagyşlap, şu aýdymy tege owadyny, tege sadyny, hany söýgümez, hany wadamyz, geçsin ömrüm, sen ellende, ýat bolup galmasyn tögümedin, unda bilama, ýöne giýjini. Salam hemmäňize. Menem şu gözegimde Rapper Bäteşine gatnaşan, öz ýyldaşlarym hemmesini üstünlük dileýän, şutaýda özüň rapperim bar, şonu mümkin boldugyna ýerine ýetirip bereň. Geçen geçti, taklap olan sağladı. Düğün 7 yaşımın olsa 22. Arda var ya, geçkenden yaşı sağladı sere. Can kolu yan yana, istiyadım yanın yetip bilen ok. Günümün önünde şaşan, elim yeten ok. Vakit geçip dur, onu saklap bilen ok. Bugün senin yanında, erti olsa yok. Dört taraftan edip var ya, yatmasam senin. Sen gittin mi dünyam olur, bana dar. Kim bilen mukav edyan sen. Gecelerine sonu oylasam nereden yüreğimden sancak hemmeti ruhumu. Duyar bir şali, her gün uyanyan anası bu şali. Geçenlerin önümde birden aramı gelir. Ünlü olsa yaklım, öğürlü, karanka. İyilen turup şükür edyen Allah'ıma bana kop görme. Onu menden ayırma bir gedek söydüm. İkincisi artıkla menin canım al. Onu olsa sakla, geçir gider isem ok. Bugünleri yaklaman elimden öýürdüm. Senem olsa saklamarım, dilim barmasın sana canım bilmerim. Men de garmym sana, bermäne yüregim. Ruhsat bersen Allah'ım, başlayın täzeden günälerim ýuwarym. Yanıp duran ok bilen armanyň gözümün nuruna arzumy yetmesem siz rekimlisiniz. Meni hem bağışlayan arzulary alyp gitdim. Galdy göz ýaş gelecek öňümde menim tek ýaş. Baktı ol diýdim, baktym göründü. Ünüm meni saklama öňümden kaç.